Assalamu alaykum. Pekin paygas ummani Magtumul Prağı ýylyny ýaşaýan edil adamlar. Gahrman arkadagy gahrman serdarymyzyň zanlary sag bolsun, ömürler uzak bolsun. Ene bugün biz Türkmen owa teleýaýlymynyň agdy bir döredüzlük topary bolup, mukamlar hadyna tatly gepleşigimiziň nowatdaky sanyny size götürýär. Mukamlar hadyna tatly gepleşigimiziň bu edek sanynyň ezerelli ustad sadanly ýigitlerimiz skripka saduralyna Söhkot Ana Şarif, klawiş saduralyna Döwran Kakabayew, şeýle hem klarnet saduralyna Gonç Satlyk Galiziw. Ýigitler gepleşigimizde hoş geldiňiz. Söhkot gepleşigimiziň başynda iýleşlemiz bilen ýürek buýsanjyň paýlaşaýdyň. Bu pazar ol gepleşiginde çağıran üçin. Biz ýaşlara döretmäni, saat şalmany şeýle ul mümkinçilikler döredip berýän gahrman arkadagy gahrman serdarymyza köp sag bolsun diýär. İşler rewaj alsyn, ömürler uzak bolsun. Sag bol Söhkot. Şeýle hem Gonç senin bir öz ýürek buýsanjyň iýleşlemiz bilen paýlaşaýdyň. Sag bol upa gepleşiginde çağıran üçin Pekin paygas ummany Magtumul Prağı ýylyna biz ýaşlara ulul mümkinçilik döretip berýän milli liderimiz gahrman arkadagy gahrman serdarymyň janlary sag bolsun, ömürler uzak bolsun, tutýan tutumly işleri rewaj alsyn. Söhkot, Gonç, Döwran sag bolun. Mukamlar hadynasy atly gepleşigimiz mukamlar bilen azaýyp saatlar bilen sokuny saatlar bilen siziň seretmeňizde dowam edýär.
Sağ olun yiğitler, çalp beren malayım, soğukun azayip sağlığınız üçün. İyileşler, mukamlar hadina tatlı gepleşigimiz tamamlanıp barýar. Bir ýaşlara şeýle döredilýän mümkinçilikler üçin Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arka dağımyda, arka dağlı gahrman ferdarymyza köp sag bolsun daýja. Gahrman arka dağımyzyň, arka dağlı gahrman ferdarymyzyň zanlary sag bolsun, ömürler uzak bolsun. Mukamlar hadina tatlı gepleşigimiziň bu gedek sany geçirip gutarýas. Hoş, sag bolun.